Atavatan TV YouTube kanalı tomaşaçyları, ine siz bilýäňiz, ine bizim kanalymyz Atavatan TV YouTube kanaly, ine soňky bir näçe aýdan bäri esasanam halkara uçar gatnawy bilen baglanşyk habarlary size ýyly-ýyly getirip gelýär. Ine şuram ine bizim Atavatan Türkmenistan.com saytymyzda ine bizim oglanlarymyz ine şol habary ýetdir, Türkmenistan halkara gatnawlaryny dikelder. Ine men size häzir ine şu ýerden bir nemecik bizim oglanlarymyzdan uzarak ýerde men şu wagt montaj etmezden esasat bäde hawa awadan montajly täsir edip getirmegem odur. Ýöne bäde esas maksadym size şabar getirmek birinji nowatda. Şonuň üçin men size hile ne ortada ne şabar getirýän. Indi bu habar näme? Ine şuň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyny sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowata mejlis geçirildi. Indi watan habarlar getişini bilen geçişýäli Türkmenistanyň prezidenti dünýäde koronavirus ýoklanşygyna baglanşyk ýagdaýlaryň kazaraşýanlygyny köp ýurtlarda halkara gatnaşyk üçin giňişiň açylýanyny bellidi. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýardymdaky Ulo we Kommunikasiýa agentliginiň baş direktori Mehmethan Çakyba ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlary diketmek boýunça işleri geçirmegi we onuň netijeleri boýunça hasabat bermegi tapşyrdy. Ne görýäňiz, ine bizde garaşylýar, ne şabardan geçişini diýäli, ýakyn wagtlarda ine beýleki ýurtlar bilen, näme üçin beýleki ýurtlar diýen sebäbi ne bilýäs? Şu wagtda Birleşik Arap Emirlikleriň Dubay we Tatarstanyň kalan şäherlerine halkara adada gatnawlar ine dikeldildi. Hepde bir gerek, ine şu gatnawlar şu wagt dowam etipdi. Indi Türkmenistanyň prezidenti ne şu boýunça ıhtiýarly agentligiň baş direktoriny taşdyrýar, ne beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlary diketmek boýunça işler geçirmegi we onuň netijesi boýunça Türkmenistanyň prezidentine hasabat bermegi tapşyrýar. Indi biz Atavatan TV YouTube kanalynyň işgärleri bolup oglanamyz, gyýdamyz, bu habarlary ýygyrak durarys diýip bolsa we size ne kızgany bilen başarsak awadanlap montaj edip size getireriz. Ýöne başarmasakda ine şuna alakadarda bolsa esas zat ýankaýşmaýarak habary size getireriz. Ine şunuň bilen gysgaçyk habary size getirýäs. Ne bizim kanalymyza agza bolun, kanalymyzy ýygyrak duruň, ine ýakyn